Arada bir video koydum da salona girýän oglanlar, gyýrlar hakynda. Ondan gyýrlary bezeýän oglanlar, oglanlary bezeýän gyýrlar maňa protiv hereket edýärler. Olam näme? Biziň işimiz şu diýe. Biziň edýän kärimiz de şu diýe. Näme biz haramlyk edýäsmi diýe. Azap edip alýasy. Size bir zat düşündireýin. Eger şol edýän işiň şolat bolsa, onam bir Allahdan berilen bir ukuyup duruyor dip düşünýän bolsaň, sen beter ýalňyşýan. Bir erkek adam bolup biriniň bir zenanynyň ýüzüne şey dip ellemäni, ýa eýlesin weýlesini, indi özüňiz bilýäňiz näme diýäniňizi. Ýa-da bir zenan bolup bir erkek adamyň onsun-munsun elläp, eýle-beýle edip şoň gadyny oňaryp berýän bolsaňyz, şo zat ýeriň üstünde ondan beter haram zat ýok. Ol dünýä, dünýäde 100 ýyl ýa 1000 ýyl menden öň aýdylan zat-da, 1500 ýyl menden öň gan bilen möhür edip basylan şo zat. Her zat edeňizde sizinki ýalňyş boldy. Ol agada planlydy dip, ol agadadan ýamannap ýa-da oňa bir zat diýip aýtsaň, prosmotr köp alýar diýip, diýesiňiz gelen zat diýip durmaň o. Agadada özünden zat gepläp bilen ok. Agadadan nihal we oň özünden zat gepler ýaly. Menem şo öňdäkilerden alyp aýdýan. Şolaň ýazanlaryny okap, şolaň aýdanlaryny diňläp, şolardan alyp aýdýan howa zaty. Neyin ki sen bir özüňküň dogry etjek bolmak? Ýa-da ne arada birini diňläbem görensiňizlaý. Şu meni amanlaýa. Awa biri näme garakçy diýip girýärmi, bürgüt diýip girýärmi? Şonýala kızatlar görýänsiňiz özüňiz gabat gelýänsiňiz. Ondan olaň girip görýän nämen köpüsini bolyn, şonýala bir alim, ulama adamlary ýamanlaýa bolyn, gowdärlat diýä bolyn, şoňa goşulýan kommentariýa ýazýan oglanlar, gyýrlar bar. Size bir zat düşündireýin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis gelýär. Dagyk hadis, anyk hadis şu. Buni hiç ýyly ütkedip bolanok. Tarihdaky tamam ulamalar şunu rawaýat edýär. Olar näme? Can gargara gelende tövbe etseňem men kabul etjek diýär. Allaň bir kutsi kelamma. Peygamberimiziň mübarek dilinden aýdylan gurrun şu. Can gargara, indi häzir 1 minutdan ölýär şol adam. Şonda tövbe etse-de şoň kabuldur diýip bir gurrun bar. Baş eýle hadis. Köpüňiz şu zatlary eşitdiýäňizdenim, edil häzir diýesiň gelenmädi diýseňem, insanyna tövbe edip bolaýja öýdýänlik bir pikire girýäňizde. Size bir zat aýdaýyn. Bir alim adamyny, bir öwliýa adamyny, bir ulama adamyny, ýa-da Allahyň edilýänleri hakynda edilýän gurrunlary ýankyaldat diýip, gowdäl pikirler, gowdäl zatlar, kommentariýalar goýberýän bolsaň, sen her kim bolaý, şu sözüm anyk ýadyňda bolsun, Mekkede ýa-da Medinede öläýsen, imanly geçip bilmersiň. Şo derejede putalykdyr o zat. Oýnetmäň o zat bilen. Ol diýseler diýýändirler, plan watmyşyn diýip, tövbe edäýmek hem adama nesip edýän zat däldir. Şeytanyň hilesini oýundur etmek, öwliýalar, pirler, weliler aýyr, peygamberler gorkýar eken oň hilesinden. Hudaýa şeytanyň şerrinden bizi gora diýip gezýär eken şolar. Hatda peygamberler aglap ýalbarýar ekenler. Hudaýa bizi şeytanyň şerrinden özüň sakla diýip. Ikimiz kim o? Neyin ki bir alim, bir ahun, bir ulama adamdan ýalňyş görler. Ikimiz kim o? Elimiz dogry ýup bilemez ok, şu elimiz ýöne. Ýüzümüz dogry ýup bilemez ok. Hepde de bir gezek suwa düşmän başaramyz ok. Onda da biriniň üstünden bir zatlar diýmek, gaty bir binesip bir betbatlykdan nyşanlar. Ýadyňyzdan çykarmaň şuny. Aradan bir ýaşul gepläp otyr. Näme diýär? Hatta musulmana giýmedi. Hatta diýär. Hatta musulmançylyga gelmedik, Veysel Karani diýär. Peygamberimiz dony şoňa baş edipdir diýip aýdýar. Aýtýar kepine tereden. Musulman bolmagy. Ne beýle betbat adam bu adam. Nireden bir bir zat okap bir zat bilýän adamyň nyşanymy şu. Wapşe adamçylykdan bir nyşanmy şu.
ya aýdaly musulmançylykdan, bir imandan bir kepmişi. Ol Veysel Karani diýilýän adam ol şeýle bir ışga düşüpdir, dünýede ýaşap börkä 32 diýişin öz sowranna eli bilen. Olam näme? Peygamberimiziň aleyhissalatu vesselamyň bir iki tan diýişi bir uruşda bir zat degip döwülipdir. Şol Peygamberimize nesip etmedik diýiş, maňa da nesip etmesin diýip 32 diýişin pytradan adam da ýankyň intek musulmançylyga gelmändir diýip gepläp dura. Ebi ne beýle bitbat adam ebi. Özüm 60'dan geçen ol adam. Ýalňyşmasam näme diýşoň nemesi? Görensiňizler özüňiz bir açkyly adamdyrlar. Agam görýänem bolsaň, men diňleýänem bolsaň, azajyk hatabyny çekip gepläýo. Wapşe sen ol adamdan gurrununa girme ho, sana girmek gadagan ol. Ol adamdan gurrununi bir azajyk okap bir pikirlenenem bolsaň, o kepi diýmeýädiňler, ýaman elbet ýüregime agyrtdawam şo gurrunlara. Ol maňa söwgeniň hiç şo, maňa söwüpsiň, ondan öňürti ilki men üstümden başlapsyň. Ýöne olara barmaýo, maňa diýäý näme diýjek bolsaň. Gaýrat etdi. Maňa da diýme. Ýöne juda ölüp barýan bolsaň, maňa diýäýdiňe, başga kişe zat diýmede. Ol Veysel Karani, Hoca Yusuf Hemedani, ol Bayezid Bestami, Seyyid Abdülkadir Geylani bilen gurruna barma ho agam sen dilin wapşe o zatlar keplemäge